Ondan soňra bir galan gürrüň ştada, Rabbym Alla, Ve men yergabu an milleti Ibrahime illa men sefihe nefse. Ibrahim aleyhisselam alyp barýan ýolundan kim öwrüler? Meger bir samsyk adam. Bir samsyk zenana diýipdir. Türkmen samsyk diýýär, şey, nadan. Ibrahim aleyhisselam ýolundan, şoň alyp barýan tertibinden, şoň zebesi zendiginden kim öwrüler? Kim öwrüler? Samsyk erki adam. Lemen sefiye nefsehu. Özüni samsyk eden adam. Özüni samsyklyga uran zenana şoň ýolundan öwrüler. Gürrüň näme üstüne? Gürrüň towhidiň üstüne. Towhid bir Hudaýa sygynmaklykda, bir Alla sygynmaly. Ýa Behwetdinete ýetişeweri, ýa Halyt Nebi, ýa Garahun kaka, Ýa falan şehit, şulary çagyrmaklyk şirki bi hudaşy. O näme diýip? Habary ýok-da bizden. Behwat diýen şu wagt nirde? Halat diýen şu wagt nirde? Garahun kagan nirde şu ýerde? Berçe Baryşan diýen nirde şu wagt şular? Inşallah şula jennetde. Jenneti görüp ýatyrlar. Onsoň oladaki bir tadan habary ýok. Şol habarsyzlary çagyrmaklyk habarly Allah bilen Allanyň habarsyz bendelerini çagyrmaklyk, şu Allanyň Hazyr-Nazyrlyk, Semig, Besir sypatyny näme etýärsiň? Sen bir mahluga berip dursuň musulmandan. Şuň hakynda Ybraýym aleyhisselam meni kim çagyrdy? Pygamberimiz 23 ýyl pygamberçiligine kim çagyrdy? Ha Ybraýym aleyhisselam çagyrypdyr. Ýa Ybraýym aleyhisselam kim çagyrypdyr? Bir Allah sygynypdyr diýip, hatda şol oda garşy oklanyp gelýärkä kim çagyrdy? Ýeke bir Allany çagyrdy. Hatda şo taýda Jebraýyl aleyhisselam gelýärkä kömek gerek bolsa maňa Men saňa kömek bermäne taýýarmy, özüň geldiňmi? Allah iberdi meni, özüm geldim. Özüň gelmeseň ähtiýajym ýok. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Pes şi musulman dogan bir Allaha sygynmaly. O näme diýip? Çünki bizden habar ýok. Ýa düýn gün ýaňky Telegramda bir der bir guruh dogrulapdyrlar. Otam 4 nefer hem içinde. Olarlarda men tanıyan şi benderiň olanlaryny. Munazire hususy ýazylardy. O men Allah rahmet etsin diýdim. Otam men diýdim, biz jüre oturşmakdan çöre çykmaýar. Gel oturşaýly, bileje oturşaýly şu jüre. Nämeden basan bolsa ussatlaryny getirip biz de geleýler, gürrüň ýok. Olam ýok, hulasa bir kun näme ketlemän dun, bäher näbi aýagym çekdi behse. Olam şeýle şeýle biz öwliýalar zatlary biz sebäp bilýär. He? Öwliýalar bir wasda bilýär. Sen şu wagt diýe, näme? Sen şu wagt diýe dostuňdan kömek alýaň, aýalyňdan kömek alýaň, hemsaýaňdan kömek alýaň. Ha, fermandandan kömek alýaň, reis bilen bilebiratdan kömek alýaň. Şularda sen diýe, dogrusyň özi berýär diýseň dogry däl diýe. Şularda Allah Taala goýupdyr diýe. Hawa. O ol pirler, pygamberler, ölüp giden adamlar bar. Biz olarda sebäp bilýäs. Biz olary wasda bilýäs. Biz olaryň özi berýär diýemde kim diýe. Ajap bir gürrüň. Men gawy nokta aýtdym diýdim. Men diýdim o de aýalyň, zenanaň, ogluň, şoň, reisiň, fermandaň, başlygyň saňa sebäplerine gürrüň ýok. Sebäp de sen Muhammed Emin şony alyp ber. Aý falany şony alyp ber. Sebäp de. Men diýdim, bulara sebäp, Allah da sebäp goýupdyr. Ölüp giden adamlar sebäp biziň işimizi dogrulamak. Ölüp giden adamlar. Innel kabra Awwala menzilin min menazilil ahire. Pygamberimiz näme diýýär? Gabyr kyýamatda ölenden soňra kän menzil bar. Ta kyýamat çenli gabyrda bolmaly. Ondan soňra haşr boljak. Ondan soňra name amal paýlanjak. Ondan soňra hesap kitap almak boljak. Ondan soňra gabrdan geçmek boljak. Kän menzil bar. Pygamberimiz näme diýýär? Gabyr diýerler diýýär. Awwalky menzil ahyretiň menzillerinden. Innel kabr rawdatun min riyadil jenne. Şu gabyr ýa jennetiň baglaryndan bir bag, ýa jähennemiň oýlaryndan bir oý diýipdir-de. Hop, ölüp giden adam, ola jenneti görüp ýatyr. Ho ýa jähennemde. Jähennemi görüp ýatyr. Sen näme deliliň bar ölüp giden adamdan bizden habar. Hany men awal Kurandan başlaýyn diýdim. Gel. Kuran näme diýýär? Ölüp giden adamdan bizden habar bar. Türkmen näme diýýär? Öle aýan dirä gümen diýipdir diýip. Öle aýan dirä gümen. Näme diýdik şo? Öle aýan o dünýä barypdyr da, göz bilen görüpdir da direljekdigini. O dünýä hakykatlygy belli bolupdyr şoň. Maňa saňa hem göremde, bäher imanymyz zaýynda, ýöne biz görügsiz olaň ýanynda gümen bolupdyr. Öle aýan dirä gümen, öle aýan diýdigi näme? Hadisler bar. Hadisde gelipdir, biziň şu bolup ýörşümiz ölülere habar berilýär diýip. Olaň özleriniň habary ýok. Ferişdeleriň üstünden şu biziň bolup ýörşümiz habar berilýär. Hawa, Hamidjan näziraý? Ha, Mesutjan näzire? Gawy bolsa hoş bolýarlar. Bizden habary ýok olaň. Habar berilýär. Gawy bolsa hoş bolýarlar. Biziň bolup ýörşümiz teleke bolsa näme etýärler diýip. Şoňa doga etýär. Ýa Allah, şony toba berewer, öldürmekä şony hidaýat edewer, şu mezmunda doga etýärler. Biz men diýdim, Wezet, sen diýdim, biz bir-birimize sebäp. Gürrüň ýok. Emma Allah Taalanyň dawasy Kuranda wagty ki biz namazda elini gowşuryp dursaň we iyyake nesta'in ýa Allah biz fakat senden kömek isleýäs diýip aýtýas. Aýa şu Kuran gelipdirmi? Dostuňdan kömek almaly däl diýipdir. He? Zenanyňdan kömek almaly däl. Kuranyň dawasy nämeden çykyp? We de bir dikkat et. Pygamber aleyhissalatu vesselam wagty ki Mekke'de 13 ýyl şu zada dawat beripdir. 3 ýyl basyrylmyşdyk. 10 ýyl aşykar. Şu 10 ýyl aşykaryň içinde Pygamber bir zadyň yzynda. Pygamber iki zada dawat beripdir şu zada. Bir, imana garşy. Men Allah'ın pygamberi, maňa iman getiriň. Gowumlara baryp dawat berende. Ikilenjiden näme? Maňa kömek ediň. Maňa nusret ediň. Kim maňa arka boljak? Pygamber arka gözläp Mekke'de 10 ýyl gezipdir. Ay, o zaman eger şu arka bara 5-nji ýyl tapylsa gaýtjak. 6-njy ýylda tapylsa gaýtjak. Tapylman, tapylman, tapylman 10 ýyla galypdyr da şu. Indi ştada eger Kur'anyň dawasy şu bir-birinden kömek almaklygyň üstüne bolsa, Ebu Jehil näme diýerdi? Nädip diýýäň muny? Iýýäke nesta'in diýip aýtýaň. Nädip ýa ogumdan oguma maňa kömek ber diýip. Şeý diýerdim ýa diýmerdim, he? Emma şolar kafir de bolsa, Kur'anyň dawasyndan şonuň habar barmyş. Kur'anyň dawasy näme ýagtyny görde? Aýy penj, aýy şiş, Sure Ahkaf bardy görde. Ve men azallu mimmen yed'u min dunillah. Bir sure getirip bermäň. Ve men azallu mimmen yed'u min dunillah. Kim gomrahrakdyr ol bir erkekden, ol bir zenanadan iki. Näme etýär? Yed'u min dunillah. Allahdan gaýry çagyrýar diýip. Şondan öňe başda gomrah adam kim bar? Şondan öňe başda gomrah zenana kim? Allahdan gaýry çagyrýar diýip. O durda Allahdan gaýry çagyrýar. Sen meger Allahdan gaýry dälmi? Sen meger zenanaň Allahdan gaýry dälmi? Sen zenanaň çagyrýan kim? Şeýle dälmi? Sen meger oglanyň Allahdan gaýry dälmi? Allahmy Allahdan gaýrymy şo? Allah dedi ogluň şoň. Biz Kuranyň dawasy näme ýoňsunda? Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah. Kim gomrahrak ol bir zenanadan erkekden ki Allahdan gaýry çagyrýar. Allahdan. Allahdan gaýry kim? Men la yestejibu lehu. Birini çagyrýar, jogap beren ak şoňa diýär. He? Ete kaçdymy? Birini çagyrýar diýär, jogap beren ak. Sen zenanaň sana jogap berýär. Ogluň sana jogap berýär. Hemsaýaň sana jogap berýär. Ýene bir sana jogap berýär, şeýle dälmi? Kuranyň dawasy näme öňsüne? Men la yestejibu lehu. Birini çagyrýar. Sen näme etýär? Jogap beren ak diýär. Hop sen ogluň çagyryp dur, şaýt şu wagt jogap bermesin. Soňra aýal sen urşup dursuň. Şu wagt jogap bermese bir sagatdan jogap berjek, ýarym günden jogap berer. Ýok. Kuranyň dawasy muňsüne de. Men la yestejibu lehu. Kim gomrahrak ol bir erkek zenanadan eke. Birin çagyrýar ki, men la yestejibu lehu. Şoňa jogap berene haçan? Ila ýewmil kyýama. Kyýamat günü jogap berjek. O näme diýip jogap bermeýärler? Wa hum o çagyrylýarlar ba. An duaýmy çagyrýarlar gafilun. Allah gafyl bagyşlady. Habary ýok şulaň. Dawa şuň üstüne. Düşündirýärmi aýdýan? Dawa şuň üstüne. Men diýdim sen bir tane delil getir. Şu ölüp giden adamlar bizden habarly. Ha, delil ýok da şoňa. Oň arada bar, üç tane tokla goýduk. Bir tane delil getiren, bir tane delil. Şu ölüp giden adamlar şu dünýeden habarly bolsun. Delil ýok da. Ýöne dost açarda özlerinden düzýärler. Biz Kuranyň dawasy näme üstüne? Kuranyň dawasy Allahdan gelen çagyrmasyzlykda dawa şol ölüp giden adamlaryň üstüne. Indi bolsa gulak açsada. Gawy terin delil. Iň gawy terin delil. Şundan gawy delil ýok. Her kimiň ýanyna bardaň şuny aýdyň, eger durmasa. Durar şu tada bir wagtda olakan tagsylaryň ýanyna bardyk. Adyny aýdyp bermän men. Şu mantagada Wahhabi şinasy ma'ruf beter Wahhabi gawtan diýýär. Ondan biz bärden bardyk. Tagryban baramyzda 10 ýyl boldy. Men bir däne gök çupa bilen, o dost oglan başga bir çupa bilen gitdik bardyk. Aradaý. Ondan bärde bir soraglar düzdük şeýle. Soraglar düzdük. Ondan men bir soragyň daşyna hat çekdim. Şuňa jogap ýok men dedim. Şuňa jogap ýok. Şu bir aýa bar, şoňa jogap ýok. Gürrüň näme ýaňsyny? İsa aleyhisselam, ol lazım peygamber. Aýy sen şonza Sedihifde, Sure Maidan bardy gözde. Erti kıyamet gün Allah Teala İbrahim yani Hazreti İsa Aleyhisselam getirecek. Şu wagt men İsa İsa Aleyhisselam çagyrýarlar mı, çagyrmaýarlar? Şoňa sygynýarlar dämi? Şunu Hazreti Raba bilýärler, Muşkil Guşa bilýärler, şundan dileýärler. Erti kıyamet Allah Teala şunu getirecek. Ve iz kalallahu ya İsa ibn Meryem datgaý boljak şu zada. Ente kulte linnas. Adamlara sen aýtdyňmy? Ittehiduni we ummiye ilaheyni min dunillah. Meni, meniň enemi ilah tutsunlar. Hacet reva, muşkil guşa, mabut tutsunlar. Sen aýtdyň ya Allah, men beýle bir zat aýdamam. Men nämesini edipdirle? We kuntu aleyhim şehide. Şu jagal gysmat. We kuntu aleyhim şehide. Ya Allah, şaýatdym Beni Israilden bolup berşine. Haçan çenli? Ma dumtu fihim. Aralarynda kam habarym bardy. Felemma tewaffeyteni ol wagty ki Allah meni asmana göterdiň, şunuň anyny göterip äkitdiň. Kunte ente er-rakib aleyhim. Ya Allah, fakat fakat sen nigaban. Men habarym ýokdy. Indi o-da dykgat et, Isa aleyhisselam bir behwet diýen däbi. Ýa bu halat nebi däbi. Bu gara hunkaga däbi. Bu berçe parişan däbi. Kim şi? Ulul azm pygamber. Pygamberler ady köp 124 müň diýen zaten. Şol ady köp 124 müň içinde 313 tane resul bar. 300 tane 13 resulun içinde de 5 tane ulul azm pygamber bar. Fasbir kema sabara ulul azmi minel rusul ve la testa'cil lehum. Şol ulul azm pygamberlerin biri İsa aleyhisselam. Meň habarym ýok ýa Rabbi Allah. Aralarynda kam we kuntu aleyhim şehide. Ya Allah bolup bersene şaýatdym. Haçan çenli? Ma dumtu fihim. Madam ki aralaryndadım. Felemma tewaffeyteni. Ol wagt ya Allah men seni ahny göterdiň. Kunte ente er-rakib aleyhim. Ya Rabbi Allah fakat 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 sen nigaban diýdi. Men zatdan habarym ýok. Biz gözeş sada Kur'anyň dawasy Ölüp giden adamlaryň dawasy. Wagty Allah Taala Kuranda Allahdan gaýry çagyrmaly däl diýipdir. Näme diýip? Şo musulman dogan şola bizden habary ýok. Ondan ştada Rabbim Allahnyň aýtýan şeýi, "Ve men yergabu an milleti İbrahime illa men sefihe nefse." İbrahim aleyhisselam şu tawhidde alyp giden ýolundan kim ýüz öwrer? Bir samsyk adam. Bir samsyk zenana. Ya falany ýetişeweri. Han falany. Nirde şo? Gözüňe döneýin. O jenneti görüp inşallah. Allah bilýär soň näme bolandygyny. Allah bilýär soňunyň näme bolandygyny. Onuň imanlygy imanlygy bize belli däl. Bädäki adamlar şeýle däl. Sahabalar setden-set imanly. Osa musulman dogan şuň hakynda ýalňyş amaly. Bismillah. Tewekkül ner bolar, endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Allahdan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň diňe bir Allah bilen bolmaly. Sallallahu aleyhi ve sellem.